Aydımçı, showman, şahir, sazanlı, turgun, kompozitör, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Assalamu alaikum ehvan adamlar, hormatly vatandaşlar. Yayınımda Türkmen Portalı da tanışıyor. Ehvan adamlar elbette yurdumuzda tanılayan yüz olmak için hükümet sorutta sungat ya da medeniyet işgari olmak vacipliği yok. Şu sebepten hem bu ülkenin ihmanlar yurdumdan meşhur ve yaş kandiser denanlarının biri olan Yağul Davidova. Yağul Davidova. Hoşçakalın etmişimizde. İlkinci nöbette öz işlerine yağdırılanlar qoğun. Kudaya şükür yaxşı. Bu ülkenin aşağıda dincaş merkezine geldik. Sizin gibi çağrılığınız boyunca. Yani bizim çağrılığımız boyunca gitmişe geldiniz. Sizin çağrılığınız boyunca da şunu yerde yağda devlet gitmişe. Umar kısaca tanıştırayım ben gitmişe bilen. Ediyen işlerine tuvalime göre ya köpçükle haber işlerine platformalarda. Umar ilkinci tuval yöre bariye kalan fikirler bileyenim. Barlak görür de. Neyse olan bu yerde filiali yurdumuzda özünü tanıdıp bilen, yani öz yüzünü tanıdıp bilen, brandlerini tanıdıp bilen adamlar katnaşıyorlar, öz vekillerini sinat görüyorlar. Neyse logikana değil, barlak görür yani. Vaktimiz cemi 5 minut vaktimiz var, 15 saat varlanır. Daha sen hemmesine doğru cevap verme hükümetçılığı yok, var, yönü, eğer de doğru yetişmesene kaplarına şertini verme, hoşmuca. Tayin. Azra'da, Tomuna'da. Tayin, başlayalım. Onda görünürün alını vartı başlatacak men. Hatta 5 minutumda başlaya ve ilkinci tuvalımız şeydi. Qıyız diye öz yüzü günü kofeli bulgara qaçırıp duruyor. Yüzü kiçil öl olmandır. Ne için? Bok bilen. Kofe uğrudur da, yetalmadı kofe. O doğru cevap veriyorsunuz. Geçer. Qara değilse de koyu qızıl, gök bolsa demek aqtır. Men Haytim İvan'ın gurrun ediyem. Yani gök ya yaşırak bolsa, özüm doğru cevap vereyim. Ertir diyonu düğün olur. Men nemenin gurrun ediyem. Bir vaat oda ertirdi, yani açanım bolsa bir vaat düğün olur. Gelecek. Ya, edil gelecek, derli. Ertirdi, açanım bolsa bir vaat. Ön ertirdi. Ne ön Arzu. Ya, açanım bolsa bir gün düğün olur. Ona bilmedim. Geç biliyaz tarkay. Kim edilli gurulap biliyan dat neymi? Eslenlik dilli gurulayan edir şonun idini de qaytalap çoğalım öyle. Sen diyen dağdın idini tepkip duruyar. Geçer. Zaten dolanıp geler, bunları diyen yok. Lustranın 20 tançırası var. Onlardan 5'i koyup dur. Lustrada neyse tançıra qaldı? Lustrada lampa mı açıra mı? Lampa diyor. Lampalar var. 20 tane lampalar. Doğru lustrada şolan 5'i koyup dur. Cemi neyse tanesi qalı, neyse tane lampa lustranın üstünde qalı. 15. Beylik 5 tane lan böyle? Koyup dur. Yok, yanı derle cemi neyse qalı. Cemi şu 20'ligine de qalı. Doğru, ne doğru cevap aldım. Men qaqamın oğlu yönü menin doğanım ya da inim del. Ol kim? Ayallığınım onda. Men qaqamın oğlu yönü men doğanım onda del, ayallığınım onda, inimim de ağam onda. Kim ol? Mahavat. Türkmen Portalı. Akşam encamlar üçün yörüytü qoşunnusu. Mahavatların bölünüşüge. Sada ve arassa dizayn. Tığşıytlı çözüm. Görülen maglumatları täzen açmak için internet gerek olmaz. Video görünüşler, dürlü temalarda peydali, özüne çekici ve täsirli. Fotoreportajlar. Açılışlardan ve sergilerden gurnalan yürüytü fotoreportajlar. Önemli, taqiq, peydali, täsirli, yürüytü. Biznes maglumatlar, iqtisad toplumun ve telekeçilerin ötüşleri, täzelikleri. Peydali, online qurallar, avtomatlaştırılan howa maglumatı. Yurdumuzdaki ehli aktual temalar. Ulanjylar tarapyndan önemli. Madama yanınızda Android ve iOS üçün niyetlenen jam encamlar üçün yürüytü qoşunnu. Geçer. Böyle yani geçer. Kimin önüne üstlenlik adam başqağını çıkarıyor.
Üstlenlik geldi şeyde de aysi yurduna, aysi medeniyetine qaramadan kimin öňünde mudama biz bar başga adına çıkarýar. Yani şol adam öňüne baranda venalar tüz şeyle hatda birinin ýanyna barýan hyzmatlarynyň fedalanma, fedalanmady kılgatlar süpürýär. Çünki o biziň haçymyda feretmeli. Kimol? Parikmakryň ýani. O parikmakry derler. Ýöreberiň arkaýyn ýörep bilýär. Indi adam haçan maşynyň tezligine gidip biler. Bir maşynyň tezligine gidip bilýär. Mümkin kadýan meni. Haçan da bir ýagdaýda bolup biler. Maşynyň tezligine. Maşynyň tezligine. Öz aýagy bilen näme Allah. Şol maşyna minip maşynyň tezligine gidip biler. Doğru jogap. Hop. Aç karnına näçe tane ýumurtany ýep bilýär adam. Özüňizden çentitin. Mene bir ýerini bilýär. Doğru jogap. Siz bir ýerini ýeňden barbyr var ikinji ýeňde aç şol noktaýa. Şu sebäpden bir ýer dip bolýar. Diňe bir ýer dip bolýar. Çiğligine ýylenip pişirilen soňam hiç ýeri ýylman beňilýän bar. Naharda da köp bolýar. Ben anlar. Çiğligine ýem dogam. Bişen soňam bir ýerde. O doğru jogap. Indi sizin öňüňizde mihman geldi. Sizin sowadyjyňyzda bir çüýüşe gadyl suwa, bir çüýüşe berdeňi bar, bir çüýüşe de meýwe suwa. Siz ilkinji nämen açarsyňyz? Sowadyjyň. Sowadyjyň, dogry. Ondan Allahyň sowulýan zat näme? Allahyň şeýany bir zat ba? Şondan Allahyň şol ulalyp gidip otur da aşaklaryň. Akıl alym bilimmi? Ýok da. Özüň Allahyň söýdärle, meselem bir materiýa bar, bir zat. Şondan näçe alýan ken alýan içinden çykaryp boly, aşaklygyna tarap ulalyp gidýär şol. Näme bolup bilen? Trojly hamir. Özüňe de ýakynrak zat diýdiňiz. Bilmedim geçen. Bala geçýändiňem diýän ýok. Agaçda ýyzdan tersi oturan eken, olaryň iki sanatyny pişik ipdir tutup. Pişik ipdir diýler, türkmensde şol ýaly. Indi agaçda jemi näçe tany terçe galy. Mahavat. Çay başına. Süýjü söhbetler bilen, lezzetli tagamlar bilen, ziyat hil, arzularymyzdan ziyat. Şu şahada. İkisinden pişik ipdirmi? Terçe galmadanmı? Beleklerim uçýarlar tabii. Doğru. İkisi uçup yetişmänler de. Hiç wagt adalman diňe köpelýän zat näme adam ömründe? Adamın nämesi hiç wagt adalanokda? Arzu. Olamok. Arzu kimlerde nefis, kimlerde akıl paýhaz. Akıl paýhaz. Ýok, ulullugy ço. Adam wagt geçdikçe ulalýan adamy diýen özünden dilimden sıktırdım. Näme? Yaş diýen ýok. Adamyň ýaşy bolýar. Ahirki suwalymy 5 minutumy tamam boldy. Şu pursatda wagt saklaýar. Indi ahirki suwal. Ahirki suwaly bereyim men. Indi bir uly maşyna bar ýani eken. Uly maşyna ýeri. Ýolda ol 4 sany ýeňil maşyna duşupdyr. Jemi owa näçe sany maşyn bar ýa? Bir maşyna bar. Ýolda duşupdyrar. Evet, olar owadan çykyp barýarlar ýene. Dogry jogap. Tuğrana ýazgyl görkeden netijeňe boýunça gowy diýip bilerin biziň aňarda bary ýogur 3-4 sany suwalymyz galdy. Egerde wagtymyz atkan bolan bolsa ýerine gaýtyp gelsek olaram bilerdiň diýen umydymyz bar. Indi suwallarymyzy bir ýany etsek tomuşçulymyzda bir gyzykdan biläjek. Durmuşy suwallardan käbir sorak bir aýly mümkin bolsa, siziň kondisiýer bolmagyňyza esasy näme sebäp boldy durmuşda? Çağlamyň fiýçilady gowy. Çağlaňa diýmek şol hal ýa. O şu çağlaň doglangyny öz prazdniklerinde, öz emelemde bişirerini, ýaly torta öwrenmäne gitdim. Soňam garnaşyňda qada diýe, doganyňda qada diýe, goňşyňda qada diýe, şunluk bilen näme kondisiýer bolup gitenden bilmek. Hele şu öz hobbymy diýip kärbide öwrüp diýsegem ýalňyşmy. Töwremi. Näçe tan çağ? 4 saat çağım var, sancak gaýdym, bir oğlum. Töwremi. Her sene hepde de bir ýerdek torda edip berjek bolsa. Ýok, olar ýene ogan. Ya indi ýene olar. Men diýjek bilen başda hoňsy bir stimul bolupdyr da. Bir ketim torda alyp gidýän şodur şuna galyat. Töwremi. Ahir indi gidýän. Umuman işleňde uluslarlyklaryndan arzu edýär. Indi häki gürleşme diýaly diýdiňem. Ýetişdiňde ýetişýär bolmadyň şertimiz bar. Sowatdan da geçmäkä bir şertimiz beräýin. Beräýin. Taýin bolsa, şertimiz şeýle. Ýa-da bilişimi diýaly. İşleýän oruna, meşgullanan oruna şu kondisiýerler bilen baglanşypdy. Indi tomoşaçylygymyzda bar görkezeliň başyndan başlap ta aýagyna çelli täze bir torty ýasasak, ýüzüne de ýerite biziň muştaklarymyz üçin, biziň tomoşaçylygymyz üçin türkmen portal bilen baglanşypdy. Biziň logotipimiz bilen bolýar.
Neme tordu bara baştan ahırına çen yapamağa da oyduvan video roliklerini qiyalgat anqtaçıq 2 minutda bolanoq men yönü şu tayarraqdatlardan size tordu bedep odanlap görkadayn. Maqsat şu yerde Türkmen portalı bolsa. Türkmen portalın logosu bilen otort edip size soğud edeyin. Baştan onu hem yatamışçılarımız bilen tordun yapalsını görmeyin. Yok. Bu şertimizde anırbaş ehli kanatlar yani hücumda var olsa niye olmadı kanatlar bile kadar kuatlı tavanın kelimeler Size tavanın gelip durun. Tamam ihtimaçlar. Bilen itiyadında şertimizde gördük soğudumuz çünkü fırsatta köp tavatından baydı ehli Türkmen portal web saytından görücü işgärlerinin adından dostlarının konuşuşlarının adından eliniz boşa değil soğudumuz çünkü tavanın ilkinci navı. Bilen o soğutlamada geçmek fleyat mümkün olsa İlkinci navbatda Şirya yürütü brendi bilen çıkış eden adırkatlı yurdumuzda sintetik yağları önlüyen başkalarının aptılığı bar olsa elbette yani yollaşamadan size yukarı dereceli kalmanlar etkilerler. Ondan da çıkaran katlar, tüycülükler önümler bilen yürütü tanılayan yurdumuzun brendlerinin birinden ve şeylere konuştu soğuk yollattırlar. Bundan da çıkarı Lollis partneri dükkanının adından Lollis Beauty'den size bir neyse yanarlarla bağlaştı. Bu yerde baktan konsept maşgalarında ocaklarında elmidamı avadançılık, ağırlık, arzu edip şeylere görünüşlü soğuklar yollar. YouTube'cu Jol Cemiyeti'nin meşhur bol brendinin yetinin adına yürütü soğuklar var. Eline de yadısı aydık bilir, seni ağır oldu. Bunca soğuk verecek olsanız günde çağırca. Nefik oldu. Ahırında da sizin yali halkımıza tüycülükler, yani tüycü gülleri yarayan, tüycülükleri önleyen, konditer önümlerinin bir olan ziyatgil yürütü konditer önümler, tortlarının adına şeylere konuştu. Tüycülükleri size yolladık. Nefik oltamından meyleğim, acayip vatanımızda, acayip halkımızda Velelizer Rahman arkadaşımızın hayatında, hormatlı prezidentimizin hayatında toylu güllere, yürütü halkında şeylere konuşlarını, toylarına yarartına etmeyizmiz. Va elbette buna meleklik sağlıklı olsun. Size sağ olun, işinizi sınırdı ödeyen, her bir soğuğa doğradan sponsorlarımızın işini sınırdı ödeyen, her verimizin canımız sağ olsun. Toylu ünlerde de uçuşalım, sağ olun. Sağ olun, arzularına takip olsun. Bundan başka konuşucularımızda, müşterilerimizde ya müşterilerimizde yerine getirmek, aytmak planlarımız var. Şu anda o mümkünçülükler edeceğiz. Bir de Masuda vatanımıza, Kahraman arkadağımızın arkadağlı mehrivan, hormatlı prezidentimiz Serdarımızın sayesinde Aşgabat Söwda Dinçarş Merkezine zahmet çekýär. Halka hizmet edýär, tortu sert önümlerini önürýär, hemmäňizi mehmançylyga çagyrýar. Paýtagtymyzyň ýaşaýjylaryny we ýurdumyzyň türlü künjeklerinden gelen mehmanlary gelin hemmäňize garaşýar. Sağ olun, arzularına takip olsun. Ona ne tamaşaçılarımızdan şu fırsatları kısa sağollaşat ve yadigarlık görüntü şairi mümkün olsa. Sağ olun, mehribanlar. Sağ olun.